Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Taparagy salamu alaykum. Waleyküm Halmurad ağa gowmusyňyz? Ýyleşler salamu aleykum. Buyur Halmurad ağa. Ýema tapara bugun ýene bir gyzagly tema ýüze çykdy. Ol ikimiz üçin ozal garaşylyk beren tema bilýär, şoň şeýle boljagyny ýöne halkymyzyň köpesi pikir etmedi-de ýa dünýädäki döwletlerde de şular ýaly iki türlü pikir boldy. Putin ýanky şo Orsiýadyň halkyny mobilizasiýa edermi ýa etmezmi? Mobilizasiýa sözüniň düşünür waýdaýly şol uruşa adam çağırma. Ähli umumy. Ahly mobilizasiýa diýmek şol grajdan adamlary harbeşikge edip onu uruşa uğratmak diýmek şol. Hem rezerwde duran eskerler ozal gulluk eden gulluk etmedi. Hemmesi indi şol şu mobilizasiýa tabiilikde ýa şoňa laýyklykda hereket etmeli boljak da bütün warsiyet. Bine hemen alamaty bolup biler. Sapara biz ozal bir näçe çaklamany berdik-de warsiyet barada, Putin barada, Türkmenistan barada, Türkmenistan ol jenayatkar bir kanun hökümetiniň Putiniň öňüne ýazylyp ýatyşy barada. Dürli ýerden başar tapan informasiýamyzy halkymyza ýetirip durdy. Indi şuň bütün dünýä şu habary özara öz milleti bilen, öz auditoriýasy bilen paýlaşýarlar. Indi näme bolar? Indi kädüm nähil bar. Orsiýet indi ýanky Ukrainanyň üstüne täzeden şozuş etjekmi? Adam uýuju bilen basyp aljak bolýar. Ýa başga niýetleri bar. Näme üçin mobilizasiýa elan edilýär? Ýanky Putin ol ýemeden Özbegistanyň masary bolup gaýdandan soň. Ýa indi wa banka gidip oturşym men soňky çykalasy hökmüni halky üýşürip soňa ýadro ýaranlanmakçy. Haýsam bolsa biri bar şutaýdy. Şu arada biz öz bilýän, eşden habarly bolan zatlarymyz bilen, ýyleşlerimiz bilen paýlaşdyk. Soňra Türkmenistan näme etmeli? Şu gün ködören ýa-daýdy sapara. Şu zatlaryň üstünde kim oturup pikir alşdyk. Bor Halmurad ağa. Goýun işlerden kän başym çykan ok bolýany Putinden gowy başym çykýar. Halmurad. Buny. Ýöň Ukraina bilen uruş ýokdy diýerler de. Spetsoperatsiýa diýerler, uruşum diýen okdylar. Indi şo uruşyň badygyny elan edýär. Hem bedatlaram şeýle ýatamarak görülýär. Bu näme aňladýar? Ukraina uruşynyň bagymrak bitjegini aňladýar da. Mobilizasiýa edenni de etmänne de 20-nji asyrda meýdanyna adam o da möhüm bolan ýöne esasy teknika uruşýarda. Ýarag ödem uzakdan näme edilýän uly ýaraglar uruşyň ykbadyny şolar çözýärde. O beýleki mobilizasiýa diýilýän näme hanım orçetde kän 140 milyon halky bar da. Onuň içinden 300 000 500 000 adam elimdäme ýygnap bolýar, bolýan ýöne olary etker derler. Etker däl bolsa, olar taýinlamaly. O taýinlanda da ýa-şaýda 6 aýda urşar ýalak ýagdaýa gelýän etker bolanokda. Diýmek bu ýöne ýanky ortalaň diýmişiçe Ruoy mäse diýär. Diri ölü et hökmünde näme bor? Adam daýlar, ýöňe daýlarny az däl 6 milyon niye bolýan 6 000 diye yani ortalan nemesi aptal şay bu şey diýdi 5900 näçe diýip eýlepde bolsa 6 000 bolýar o Ukraina tarapymyň 50 000'den geçen aýdýar da o netde diýen ýalak az görkezýärler o taňny takip bilýän mene ýokmy kan diýen ýöne çenülen. Ondan kän bolmagy mümkün. Yararlar da atlar hany sana hatan meter kändir. Ýöne orsun demesi
ömrü adalya. Ýöňem aýtdyk, başlamakan aýtdyklar şoň içine. Yani boşun ýygnap ýokan yanvar aýlarynda ortadan ýeme Ukraina tergedine 140 000, 130 000 goşun ýygnaýatda şo wagtlar. Şo wagt Putin ýygyna gaýdan bolsa, Orsiýet galýady, Putin gidýärdi-de. Ýöne urşu başlaýanda Putin'e ýok bolup gitmeli, ortadan dargamaly bolýar-da. Şolar ýalak prognozumuz bardy, şoda boljagy meňdiýe. Atym ýaragymyz bar dip haýbat atýar bolyn, onuň bir ulantyny görsün, nägilek bolýandy. O däwäbi bir tarapa gidiş ýollar. Ol bir atar özi 50-60'ını kabul edip bel bolýar-da. Onuň ortadan düýünden tekiller taşlaýarlar. Şolar ýalak belki de ol atan okum ýanky S-400'ler ýalak atýarlar onu öýlerini urýar. Ýygyna dolup gelip. Şonu alak bolmagy mümkin. Orsun köp zady şeýlerek boldy. Ine bu büyük demesi bir azat däl halk. Bu şonda da ýeňiş demesine yetmesi gaty kıyınlar. Ýöne garşydaşyň azat halk bolsa, onu ýeňme mümkinçiligiň şonça da azdyr. Ukraina bir azat bir döwlet de öwrülýär, adam tiz wagt öwrülýär. Bu gaty geňdir, ýani urşuň beren itkisi. Hemem köp zady gaty ciddi neme ýani real neme öwrüldi-de. Onuň watana bolan töýgüsi, tüllük oýundy, bir olar ýalak bir patriotizm Ukrainalarda kän göremez oktuk. Ortlara meňdem ýani belli bolýan ýöne. Şu uruş şulary gaty uly täsir etdi-de. Bir beýik millete, gahrman bir beýik millete gözümüzün aldyna öwrüldi-de. Buňa bir haýran galmady ýalagam däl. Ukraina ýeke Ukrainany moran ok Ýewropany gorýar. Şoň üçin hem Ukrainany ortaýet nädenne diýip bilmeýär. Ýani bu konvensional lilýada adaty ýaraglar bilen ortaýet NATO'ny ýeňme mümkinçiligi ýok. NATO'ň güýji orsun ýetdi. Ýokartynda teknikalarynyň hem güýjem mümkinçiligim hat ýokarda. NATO döwletlerini ýeňmesi atym ýaragyny almaňda mümkin näl ýöne atym ýaragyny alanda da o iki tarapyn birden ýok bolup gitme mümkinçiligim bar, uly ýöne oňa ýol bermediler, oň çäretini görýändirler. Atom bombasy bilen kän bir gorkup ýörenem, ullukan täsir eden ok. Ritorikalar şonu görkezýär-de şu wagt. Indi ortaýdy basıp aljak bolýan neme ýok. Ýöne ortaýet öz içinden öz dargamaly, dargar. Ukraina öz territoriýasyny boşadar, kıyma çendi. Ol bir ýarym ýyl zat dip takmiran şeýlerek pikir edýärdik bolyn, şu mobilizasiýadan soň bu hat tizleşmegi mümkin. Soň şu urşdan soň orsun haly has kritik neme düşýär-de. Ýani urşda ýetirilen ziýanyň reparasiýasyny tölemelidir. Oňa bahasy bilmedim 500-700 000 bir trilyon ýahilek boljagyny ýöňünden ketirmek kyn. Ýöne gaty uly ortaýet 10-20 mil işlände de bar kazançyny berende de
ya yapar ya yapmaz. Şol realak demet var, perspektivat var ortun. O da da 6 ay iyi olur, 6 ay giç olur yönü soňu şeýle uturmaly da. Şu arada neme ortun tarapyna durýan döwletler bary ýaly edip görkezjek bolurlar da. Şanhay nemesini ýygnadylar. O taýda da men pikirimçe maskara boldy. Ýöne Şanhay Birleşiginiň özüniň nämedigini özleri gaty diskredit etdiler de. Misal üçin Täjikistan şu Şanhay Birleşiginiň içinde Kırgızstan'ım da iktisanak prezident Samarkand'da Somriya halkım birbirine karşı vuruş ediyor. Ödüm Şanhay nemesinin içinde o ödüm hopsuzluk var arada. Birleşik birbirine uruşup gören devletlerin birleşiğinden neyle hopsuzluk çıkacak. Töwreğin näklerim ona bir täsir edeli. Yani medelliyen neme hareket görmedik şu anda çenli. O urşun tevakları onu ayratin gurrun etmeli. O yönü şu yani Şanghay Birleşiginiň geňliginiň nemesi. O da bir entek yani alt yapısı oturmadık. Fundamenti goýulmadyk, ırylap duran bir simboliski yani etenge ýalak bir neme meňdetdi. Şu tapar şeýlerek menne şolar ýalak neme galdyrdy. Tapara ştaýda men watandaşlarymyza bir eme bildirşedi. Watandaşlar biz şu mal tapara bilen göne efirde. Eger şu gowulýan mesele barada soragyňyz bar bolsa berip bilersiň. Yani näme pikiriniz bar bolsa. Sebäbi bizim döwletimize Türkmenistany da gönüden degişli boldyňy Orsiýet bilen baglanyşly mesele däl. Häzir onuň içine girer, ymykly bolýany. Şunu her biriňizin bilmeniz gerek. Siziň pikiriniz ören wajyp. Şonu aýdyn. Dowam ediyorum tapar. Ne bu Şanhay Birleşigen şeýlerek ýöne Türkmenistan o bir ortadan men neutral niye o Şanhay demesinde de o mihman hökümünde bilmedim yani hökümünde baran ýöne barypdyr o Putin bilen duşanlar közler o yani tekstini kağıt ýazılan tekstini gaçyryp şonu ödläp maskara boldy. O taýda näme işläp ýör bilmedim ol ýöne. Yani iyilur yana buların bir yana diyen ýalak yani her kim Orsiýetden distansiýr de diýär. Şo taýda ortun distansiýr de diýänni özökleri mörkezi gadaklarym Kırgızlara mörkezi deň bar. O Putin garaşyp dur o da gijak alyp gelýär de. Yani Kırgızlaryň nemesi. Yani şolar ýalak neme onu Türkmenistana öz ýerini o belli etmeli. Olin bizim pikirimçe belli edenemeň diýär. Ben ortlar bilen diýär. O başka neme demok o ortlar bilen bolýan bolsa ne ortuňa demesi bahım belli bor. Şu tarapy bar ýa, başga barjak yer ýok. Bu zatlar dünýede hemme döwletler görýär, şu Türkmenistandan başga görýär ödýän buny. Bir şu ýene de Täjikistan bar. Yani şow görrek, yani şular ýalak ýagdaýda. Sebäbi şu köpräk oturan demelen o demesi gidýär ödýän. Aňy huşy. Nirak gidýäni belli de, onu men bir ýerlek gidýär. Şonu alak demem, ben pikirim şeýlere kalmyrat soragyň bolsa nemesen Bolar, ýeme tapara
Yani Şanhay yani hyzmatdaşlyk bolýardy şu birleşmesi satılmışdy bolsa. Ondan hyzmatdaşlyk gurulmasyna muňa hakykatdanam üns beren adam ýok. Ony ýa dünýäň mass mediýasy görkezdi. Ony distansiýerçi diýen sözüňem daşlaşmak bolýar türkmençe. Şu arasyny açmak bolýar. Putinin daşlaşany kim görene hiç bir döwlet esasan şol biziň Merkezi Aziýa döwletlerine. Yok, Kazakistan, Özbekistan açık olur, hiç neme gülen oklar. Meyletin edýämi ya da zordan edýämi o zatlaryny biz o içki nemesini kuhnyasını bilemiz ok. Kazakistan yani kıyasama şekilli edýämi ya da ya halkından çekinip edýämi ýöne edýär. Ýyşyram bolan okda ony. Yani şu taýda bizim döwletimizden wekil bar. Wekillik baran ýa-da bir kanun hökümet bar ýa on baş tutany eline verilen kağıdı mokap bilmän, näme diýjegini bilmän, şol tak näme üçin gelenden bilmän ýok. Oňa ýolsam şo taýda garaşsyz döwlet bolýan bolsa, bir tarap döwlet bolýan bolsa, Hytaý ony nemen men adam ýa men döwletim diýip aýdypdy da gyýtak söz bilen şoňa garşy çykyp aýdan sözi ýok, ýeke söz. Oluny hojaýyny çalışmaga taýýar Türkmenistan. Indi ort ýykyrda Hytaýyň ujagyna goýajak. Näme baýlygyny alsaňyz al, bizi gorasaňyz bolýar, maşgalamyz bilen diýilen niýeti bar bilen. Başga halk döwlet düşünje ýok, aslynda düýbünde ýok. 30 ýyl bar bilen hiç birsinede. Indi terek aparasol ozal ODKB bardy. Organizasiýa yani kollektivni bezapasnost. Общественный договор. Ine şoňa gelýäni beýrem Ermenistan. Yakın yıllarda Azerbaycan Ermenistan'ın öz territoriýasyny izin almak üçin ýene-de bir dagwal territoriýada uruş başlandy. Haýsy tarap başlandy, bula bir-biriniň üstüne ýükleýär. Ýöne biz aýdýar şu territoriýa Azerbayjanyň. Ermenistanyň territoriýasynyň içine bomba düşdi ýa ok düşdi. Onuň Ermenistan gönden onu Orusýada ýüz tutdy. Ene men territoriýam bombalaya Azerbaycan siz goşun salmaly. Ene şol ODKB-ň emesi boýunça şertnamasy boýunça bu hökmen içine goşun salaýmaly. Putin oňa da jogap bermedi. Oň ideýanyny näse pilot bardy, ol ýa-ni ol Taýwana barp beren ama Kongresiň emesi. Indi Ermenistana bardy. Ne bu taýdanam Orusýa özüniň gowşaklygyny görkezdi. Ya hiç tatdygyny. Şunça ýyllap Ermenistany arlap geldi. Kömek eder, näme eder. Men gerek wagt oňa da ýok. Men o taýda Ermenistany kömek etmeli diýip aýtdygymda, ýöne şol taýda oň borçnamasy bar Orusýadan. Şu guraman döwreden döwlet hökmüne. Ine özgöni borcunyň ýüz dönürdi. Orta Aziýa döwletlerini Hytaýa tapşyrdy. Indi öz ýurduny saklap bilenler şonçunun ine şol mobilizasiýa neşir ya da grajdanylaty ýöne harby maşan. Nähil bar. Indi biz bu taýda biz özümiz üçin nähil netije çykarmaly, türkmenler üçin ýa Türkmenistan üçin oturmalym garadan seredip biz ýa bir belli kullu herekete geçip başlamaly. Şuň kudaran ýagdaýda. Näme resmi Türkmenistan diýip kabul edilýän resmilik o formallygyny olaram bilýän men diýerde hiç bir ýanky näme alan oklarda näme türkler kala alan oklar diýerde bir ciddi bir nämeden oklar. Türkmenistan ütgemeli diýilligi bir Türkmenistan ýokman ütgemeli Türkmenistan bloryalyk ortada bir samimiýetsiz, ynamsyz döwlet demesini, imajyny ýa özüni siňdiripdir. O biz şol atlardan Türkmenistan çykarmaly. Bizim tiz wagtda yani Türkmenistan arkasy alınar durur diýär. Ermenistan misal alalla. Ermenistan ortağladı däl. Ermenistan elmi dama tarihi boýunça şolary ýaly hyzmat edip gelýändir. O
Osmanlı'nın içinde de o Ermeniler näýlek hadiste de bolsa da İngilislere hizmet etdi, soň ortlara hizmet etdi. Şu Ors paçasynyň gurşunda da hemme ýerde Orta Asyany basyp almakda da Ermeniler ulanlandyr. Özbekistanda da gatykän kyrgynçylyk edendirler. Daşnaklar diye şoň üçin hem özbekleriň nemetinden şu adam ýatlaryndan çykýan näler. O bizde de Ermeni nemeler badyr. Kändir, Şawumyan köçbesini şu gana ölçenden büýükden okdur öýdýänler. Şawumyan şolaň nemesdir. 26 Baku komitarlaryň nämesi diýip geçýändir. Bizde şu köňeden aňyrdan gelýän, ýani palnamoçy odur budur diýilýär. Şu wedipelerden gelýän Ermeni oturumly nemeler bardyr bizde. Ýol ötürüni hatam meter. Ýol ötürüň 4-5 nesil iýilidine ýani Ermeni nemeler bardyr, ýol başçylary bardyr. Olaň köp nemeler tanýarmam. Bulan ýagdaý şonalak innem orta taşladylar. Şu wagt aralykda Azerbaýjanyň territoriýalyny alyp dur. O almalam sebäbi şeň gurdury doly alarlar, almaly sebäbi 1920-nji ýylda ýani Azerbaýjandan alyp Ermenistana berýärler-de. Şeň gurdury. Şo taýym bir palasa ýani bölek ýani Nakçywany Azerbaýjandan aýrýar-da. Onuň Eýrany bir gapdarlan demedi. Ýani şu imperiýalyň ýani konflikt demäni doňdurma ýomlary şulatlar. Hemme jeti. Onu ýol ketilýär-de. Şu wagt türki döwletler, Azerbaýjan, Türkiýe, onuň Orta Asyadaky Türkmenistan, Özbegistan, Kyrgyzstan şolaň ýoly şol deme bilen ketilýär-de. Onuň gatnaşyk bolanokda. Ne tövden ne medeni nemeler arasy düzülýär. Onu ýörüt edilýän nemeler Eýrana şo demäni ödüne peýdalyp hata berýär. Sebäbi Eýranyň içinde de ýani kritik neme barda. Azerbaýjan ýani Ýuwjy Azerbaýjan diýär. Azerbaýjanyň Eýrandaky ýaşaýjylaryň tany köni Sowet Azerbaýjandan kendir. O 30 milyondan geçen olmagy mümkin bir wagtlar 25 milyon neme diýdik. Onun ýaşyllarlar. Olaňam şo problemasy bolan soň şo ýoluň demäni bölüneni gowurýar. Şu adam şolary ýalak neme ritorikalar bardyr. Biz serhetlemizin demini ütgömesini islämez okdyp şo taýyk ýarag adam üýşürip ýör. Bu bir ýani geopolitikaň nemeleri ýoň ýani goýulan duzaklarynyň çözülmeleri diýen ýa-da eremeleri şo konflikt nemeleri göredip edýärler-de. Kyrgyzstan, Täjikistan granitsasy şonalakdyr. 900 kilometr granitsasy bar diýär-de. Bir 950 2000 bolsun kilometr demarkasiýa etmek kyn zat däl. Biziň elimize bersin şo problemaly ýere bolsa 5-6 aýyň içinde bu zatlar çözülýär ýöne bular 30 ýylda çözünokda. Bunu onun haçan gerek wagtda gaşap görýärler-de. Şu wagt şu ýani kime gerek? Täjikistan we Kyrgyzstanyň birek-biriň üstüne top atmasy, adam öldürmesi, o taýda da adam däl, ýüzden hän adam öldürýär. Albat. Dile antat bir adam öldürýär diýmek. Sebäp ýok-da. Şo daşyndan ýa bir ýerinden gerekli bolup gaşamasalar, o taýda halk ýa biri-birine ýani bu dogarnaş neme bolup gaýnak giden de biri-birine gaýnaşyp giden.
o taýlarda doğal şertlerde neme bolmasy kän mümkün hem däl. Bizim Türkmenistan'ın içinde de şolar ýalyk yerler kän. Özbek, Türkmen, Karagalpak hem bir ýerde ýaşap beren nemeler kän. Buldum saz var, Köndürgenç var, Lelinski var, fotoğraflığın hem jetim şolar ýalyk nemede özüm bir ýyl 2 ýylym däl, ýaşal tüýdillap ýaşap görler. O taýda da şonalak ýöne Täjikistanyň bir problemasy var. İmam Ali Rahmonov Türkmenistan'daki ýalyk priýom etjek bolýar da oglu gelmeli. Oğluna moda Borspalkom etdi, Beşliğitin planı et demedi. Edil yankı ikidi meňdeşirek neme. Onun şular gerek bolmasa ne Kırgızlar bizi günümüze koymaz diyen ýalyk düşman öğretmeli. Şoň üçin edilen kanni ben kelleme gelýär esasy nemeler. Şo taýlardan şolar ýalyk çeşneme bolmaly. Onun halk özü itler ýalyk edýärler-de ýa-da şo suraty bermek üçin delil neme diýerler, ýatýarlar. Olmasa o taýda ullukan bir problema çykmaly yer däl. Onun ikinji neme hem varianty ne ors gelip aralamaly. Ne beýik nememiz agamyz bolmasa biz özümüz öz aramyzda kyrylşyk ekenik diýdirmeli. Onun orson beýik millet bolýar şo taýda. Şo variantam bar. Haýdatydyny o içinde bolmasaň bildiren ok, bu içine emetmeli girip ýöne şolar ýalyk variant bolmaly. Halkyň özünden inisiatiwa bolup bolar ýalyk urşuň çykmasy mümkin däl. Bu meselede şeýlere Halmurat. O tapara bir bolup duran zatlaryny bizem görüp otyr, halkam görüp otyr. Indi şol dünýäň ikinji ýa iki tane iň güýçli harby taýdan döwletiniň biri bolan Orsiýet ine bugunkun mejbur halla ine mobilizasiýa kılan etdi. Demek şoň hemmesi goşuny şol paratdan geçýän alajam bolajak goşun Aşgabatyň kadyn tapagy ýok bolup çykdy da. Olar neme Halmurat ýeke däl. Aýtyklaryn taýda tapara. Ýa-da şol indi şol elitni goşuny armiýany Harkowyň eteginde Ukrainanyň ine ekspertlerin aýdyşyna görä 6000 eskerden ibaret goşun külpeýe kun etdi. Şolary gaçmagy mejbur etdi. 6000 sany Ukrain eskeri gidip batan bir army elit ine menneýän saýlama goşun hani külün çykardy. Şoň üçin indi bular mobilizasiýa geçirdi. Şol ýa-da etten dirdi warda öğretmek üçin şo watançylyk urşuny ol azlyk milletler sürdürer şol sany türkmenlerim okumagyny. Ene iki adıma, üç adıma bir ýa-da beş atar beren. Indi şol mobilizasiýanyň şol diňe näçe ölýändigine garamazdan şol diňe öňe, diňe period ene şeýdip toprağa basyp almakçy bolýar. Şonam men hemme kişi görüp otyr. Ortaýatda güýjüň galman. O da bir yol varsa pasap edilen olsa önüne şagalı vurul ol devlet öyle ya özünü alıp barşı yine şu ikinci Jahany Urşunyna gitlerin etmedik jenayetlerin hani Ukrainanyň territoriýasyny orsboşuny ilginç Halmurat. Indi onu hemme kişi görüp otyr. Ýöne şol bir wagtyň özünde şu zatlary görüp biziň ol ýanky jenayetler topardan ibaret devletin başına gala oturan adamlar yine de barıp şu Putin'in paşmanın tozuna okşayar. Demek bular halkından geçer. Indi şu ýagdaýda biz halk barıp näme etme, näl herekete geçmeli. Maňa da zaňa dip dolar tapara biz Halmurat da ýurdun içindekilerin zaňa diýär. Biz hem herekete geçäýsek nähil görýän. Içi daşy birikmeýän ýa bir netijesiz gelen zatmy ýaşullar dip. Kem sorag berýärler. Aýtdy soňkulardy. Indi jogabyny bir belli külli jogap ya bermeli ya entegim yana garaşyk edin diýmeli ya
şu uruşun soňuna çelli garaşmaly, nähil etmeli adamlara bizen bir maslahat bersek ýaşydy. Hemme kişi indi ýüzüni bärik tarap tutup oturda bizden näme çykar, biz näme diýersik. Ben düşünýär. Mesele gaty agyr, o iki adama bagly ykbal däl, ol watanyň meselesi. Hytaýda halk bilen maslahatlaşyp çözülmeli. Ýöne biz halka näme maslahat berýär? Indi şuň kun ýeri gelden ýitileşip dur, biz näil hereket etmeli. Ýurdun içinde ýa-daşyn. Şu ýagdaýy gör. Näme taýýarlanmaly? Uruşamy, ýa hökümet agdarmagamy, ýa şolar bilen dikleşip görüşmeli, uruşmaly, gany ökülmeli bolsa. Özlerine bermejek görnüpdi. Ýa. Indi biz näme etmeli? Näşe soru, retorik soru öňümizde gapara. Halmurad aga, ilk ulak sen sözüňi bölemde bir zatlar diýjek boldum, şonu bu toroýnanyň bu soruňa soň geçäýin. Bor. Şu parad edýän döwletler wadyr, etkerini ýa-ni köçä çykaryp masrawat edýän döwletler sebäbi wadyr. Ýa-ni näme üçin şolar ýaly parad edýänlerni? Bir güýçlü, bizim şunlaryk güýjümiz bar diýip halkyna görkezýär. Güýjüň bar bolsa görkezme de gerek kelle. Aslında ne güýçlü döwletler. Amerikada şolar ýaly parad edip bereni gördüm, ýa Ýewropada. Germaniýada ýa-da Fransýada güýçlü döwletler oňa hiç bir nemesi ýokdur, geregi ýokdur. Şonu dünýäniň o wagtlaryny gördüm. Ýa-ni 4-5 tane tanka meňzeş nemeleri geçirip parat geçirýär. Ýödem 10-njy 20-nji tapar parat geçirşi. Ýa bu ýylyň içinde Talibanlar bir güýç diýip şonu ikrar etdirjek halka ikrar etdirmeler. Bunu jahil halka, adatlar halka ikrar edip bolýandyr. Olaryň kabul edýän ýerlere bolýandyr. Şolar güýç diýip. Ýa-ni bizim meselemize gelende bizimkiler bir güýç isleýärler-de. Şonu biz näme etmeli diýerler-de. Onu bizden neme diýär. Biz bir zat etjek bolsak, bizden bunu ähli güýjü bire berjek bolýan, biz şonu almajak bolup neme diýär. Halmurat, bu nemesi. Näme ki diňe düşündürşi işini geçýär adamdan aňy düşünjesi şu zatlara ýetsin. O düşünýän adamlar bilen bir zat etmek hat netijeli bolýar diýilen pikirde. Yok, bunu diňe tez etmeliýiňiz güýjü bir adamdan ýa bir toporuň eline berýäňiz. Biz onu albara taýyn, onu başarjagymyza da neme diýär. Onu bunu halkyň etmeliligine düşünýär. Halk ödü üçin etmeli. Şoň üçin bunu diňe bir güýç, lider diýerler-de, ýa çopon gerek. O çopon bolup bilýär. Ýöne çoponçulukdan, yemelikden çykjak bilen. Şoňalyk dememiz bar. Bunu halk bunu gaty dogry düşünmelidir. Sizin düşünjäňiz ýetip şu durmuşyň şeýle dowam etmejegini şu wagtga ýa düzgünüň sizin aklyňyz etmeli. Ýok edilen zatlara da aklyňyz etmeli. Bir elementar bir zat demedeýin Halmurad aga. Yani düşünükli oraya bir misala yüzür oyunda Türkmenistan'da medyan yani informasyon nemen yapıktığını hem mekşi biliyor. Şeylem. Çünkü bilmeyen adam yok. Kadağandığını hiç kim yani fikrini aytmalarlığını hem ben adam yani informasyon taraftan çeyaklıdığını düşünmeyen adam yok, görmediği adam yok da. Şun bir manası var da. Şunu şey diyen hükümet ya da iktidar diyeli ya da güç, eline güç tutan topor diyeli tapav yok. Şu milletin, devletin geleceğini yok etmek demek de. Ve informasyon neme yapık yerde netil neme kärli, hünerli, bilgili netil yetişen nokta. Şolaryň onun ýaşylygyň soň döwlet başyna geçmeli bolýarlar.
bir toporum öňümçiligiň başyna geçmeli bolýar, ýene bir topory o başga döwletlara ilişkilerin arasyna girmeli bolýar. Olaram sowatsız. Sowatsız bolsaň ne ýa berdi hökümet kiç berdi bu hökümetin koltuğundan kağıt gaçyp o näme diýeceğini bilmän ýören emelere öwürlýärdir. Ondan öňümçiligim şonalak kör, basar eden zatlar şonalak. Bu bir ulu bir ýa düşmançylyk. Şu düşmanyň edip bilmeýän nemetini edýärler-de, ondan sen halkyny ýa bir agdyna bermeli. Sen kul edip Türkiýe peşkeş berdiler-de. Kim diýen adam kulçuluk edip ýördi. Olaryň bir işine gelýär. O gary işleri ýa Türk'ün etmejegi belli. Biri etmeli. Öyle Türkmen meýletin edýär böyle. Kapyň kakıp egilip ýalbaryp edýär. Buňa döndüň gözüň ýalar. Ne? Ýa bolýan zatlar şu zatlar halbarada. Biz bu zatlary düşünüp üýtgemelligini halk köpçüligi düşünmeli. Biz etjek adamdan bilýär. Bu aklymdan betdiýär. Näme etmeliligini bilýär. Adamy yetiştirip ber. Ýöne yeterlik däl bolmagy mümkin. Bir de näme misal üçin ýurdu ýöne başyna geçmek üçin edilen ok ýurdun ähli sistemasyny büýüp götür üýtgetmek barada ýa ýol döwlet guruluşynyň desentralizat etmeli. Yerli hökümetlere demetmeliler. Yerli hökümet bolanda bir ýüze goloy yerli küçücük döwlet ýalak yerli hökümetler bolmalylar. Iň bärki ýüze goloy. Onda o taýyk näçe tanak sodatlara düşünýän o yerli Türkmen o elitleri gerek. 5-600 tanak. Olar bu bilgini şu allyňdan eline berdiň bolun olup bilen ok. Yerli yönetim arada bir topar üniversiteler spesialite yetiştirip berler daşa döwletlerde. Yani postsovet demetinde ýokdur. Yani biz şonu döwleti eline bir alaýanla da ilk sodatlardan başlamalylar. Yani onu şu at öňünden taýinlik görülse ýa-da şol iş başlady diýseň bolýar da. Biz şoň üçin ýylleşlemizden şolar ýalak metlekli ýa-da bilgili ýa okuly, bilimli adamlar bar bolsa şolary näme çagyrýar aktiv şu işleriň içine girmesine bir ilk düşündürüş, bilgi paylaş demetinden başlamaly. Halkyň arasynda düşündürüş işleri geçmeli. Adam taýinlamaly. Yani oğunluklar diýip kän aýtdyk. Bu da şoň içine girýär. Şu zatlar. Yani Berdimuhamedov aýranda da döwleti özüň gurmaly. Ýamaşkandan gurmaly özüm. Özüm düýüpden öňkün emel, düýünden meňzemýän. Postsovet demeti bilen, yani sovet äheňindäki yani döwlet guruluşy bilen barjak yerimiz ýok da. Şoň üçin bunu düýünden üýtgetmeli. Ondan halk yeriniň eýeti bolmaly. Halk yeriniň eýeti bolmaly diýilen büyük sebäbi sen doly ykdysadyýatyň bazar ykdysadyýatyna geçirmeli bolýar. Onsuz sen yer su reformasyna etip bilen ok. O taýda da yani bilgi gerektir. Kän bilgi gerektir. Şu zatlary biz başardığımızdan edýät adamlara biraz düşünce nemetinden iň bolmanyna bir şoň alt ýapysy fundamenti bolar ýalak düşündürüş işleri geçirýär. Buňa howlukdan bolsa goşulmagy gerek. Bir de akly gerek. Terişde gerek. Bu zatlar gurulmak üçin terişde gerek.
Onu hemme dat ýöne bir howadan demet edilen o ne şu dağıtlara lekçe vermek için muallim ya da 4-5 tane spesialist içinde bir topar hüner var yani yer yönetim içinde management var, hukuku var, başka teknik nemeleri var, tiyatro aspektler var. Ne şu dağıtları yani halka düşündüren bir yetekli yerde bir spesialistler gerek olur. Çağıklap gören orta aylık uzunluk işlemeler. Hem de daha diyor bedava mut ettirip görüp bolunu ya da onu edip bilen adam oldu. O baş üstüne o bizden näme kömek gerek bolýan bolsa bizden ýanynda gelmeden yok manlar. Öz baştaklarım edip bilýärler. Bu temasy kän o tarihimizden şonu alak. O iqtisadiýatymyzdan görüşüňizi alak. Bunda hukuk tarafım var, management tarafı var. Solatlardan ders geçmeli adamlara. Yani 30 yılla verilmedik zatları halka yoğuşluk bile çok bollukça hem doldurup bilmez, doldurmak. Borcumuz bizim ne? Yani soru elbette sen sorunu eşittiler mi kendi? Yani için mobilizasyon ediptir diye de Putin düşündüğüm boyunca şeylere Gözel Muradova diye diyeme mecbur elbette mecbur yani ortadan koşunun bilmedim kabir nemeler çeşmeler 30% dadı yani tanrı için 30% dağı yaralı ya ölün diğerlerde ya yetkisi var. O da kendi sorun öweden doğulmalı elbette gerek kolu diye. Yani batalyonlarının yani armilerinin nemeti kâti 60%, kâti 30% o nemelikte. Ayakta duran nemeler şonu komplekte vaat etmeliler var. Şey deyip bilgalyatta demede. Mecbur. O yönü eden bileden bolu nokta eski dilen zat ikununa yetişen zat derler. O tayda yani teknika ödün görüyen neyle teknikada Osman'ım bu da bir senet sunwot onu başarmalı. Yönü tokku et bolonun ulen bolu nokta. Şoň üçin mecbur etmäge bunsuz bolmaýar. Ýöne gorkýar etip bilen nokta. Sebäbi halkyň nähile kabul etjegini bilen nokta. Şu adam doläl çäkli mobilizasiýa diýär. Şunu yumuşatacak bolup aýdýarlar. Çäkliýänler hemme kişi yani bular Ukrainanyň içindäki nemede Harkiv'da yok. Eylek şäheriň ady näme? Herson mu? Yok. O Herson, Jytomyr ýene-de nemelerde referendum geçirip yani orsun hatta yeme Donetsk bilen yeme de Lugansk'da. O tamam yeme Zaporojye'de geçirecek bolýar. O şolar şu ta deme geçirip ödüm yani katı sert kanun kabul edip yani şu neme mobilizasiyada katlaşmadıklara o cerime yani türmeye atılacak, nehm edilecek diýilen ýalak demeler bilen onun tayinlik görüp nemeni mobilizasiýany esas şu taýlardan etjek bolýarlar da men düşünşümçe. Referendum büyük sebäbi şo bolmaly kan diýen. O öýdleriniň garşysyna
neme derýalak. Ýöne o da dogly mümkinçilik bermez. Hökman ýani Orsiýadyň öz içinden hem Moskwa Leningradyňdan hem çekmeli bor. O taýlardan çekde de halkyň ýagylyligi ýam ortada. Halk Putin'i hova uçurur kandan. Gysga wagtyň içinde täsiri erte birun belli bolup başlar ýoşluk bilen. Bugun ýöne birinji ikinji güni kendir halkyň nemesine oturan nädir? Ýam gyýkylygyň tetleri eşdilýär-de. Para men şu soragyň üstünde bolýar. Ýa-da gözel Muradowyň beren soragyny. Hakykatdan Putin'in elitni goşuny, saýlama goşuny ana ähli güýjüni ýaly ýetirdi. Harkowyň etegini ýyda çekildiler. Indi onu uruşara o aňyrdan gelýän ylmy bilimi, harby bilimi ýetik ofisiýerlere ýok bilen ştabyny partlatdylar da Ukraina. Yüzlerce general, ofisiýer ýokary wezipeli hemmesi gene şol bir günüň içinde ştaby bilen asman uçdy. Näme bar? Ukraina tarapy diýär. Dünkü maglumata göre 54.700 adam diýär. Rus tarapyndan ölen etgerleriň sany. Öleniň sany eýam şol 7 ay goly 24-ne 7 ay bolýar. Şo 7 aýyň töwereginde 54.000-55.000 goly etger ýa Rus tarapynyň harbalary ýok eme wagt Poloniýa uruşda atylyp öldürildi. Şonun alagy ýaralty bolsa? Ýok, indi bärde her bir ýeme yktysadyýatyň owa hojalyň hasaby bar, bolsa harby gullugyň hasaby bar. Bir wepat bolana 5 tane ýaraly düşýär. Tapara. Indi şo 54.000-y 5-e köpersen ýene de 250.000 adam ýaraly bol. Bir 50-ni goşýan bunu 300.000 etger hatardan çykdy. Lökkeligini ýa bölükleýin. Demek şolun ornuny bir zat bilen doldurmaly. O dolmasa indi olara hereket edere ýagdaý galmady. Çeçenliň özleri urşaty gelen agyny Kadyrhyň goşullaryna diýen. Olar şo Çeçenistanyň adyndan o Töwerekdaşdan, Kavkazdan, o taýdan, bu taýdan, Orsiýetden ýanky naýomluklar ýygnap, Çeçenistanyň adyndan urdy. Özleri giren agyň üçin köples. Ýa gelse de ol Zagradityn natriat diýdi. O ýyzdan frontdan gaçyp gelýärler tutmaly atmaly. Şolar ýar funksiyasy bar. Ýa-da şäheriň içini arasalamaly, obaň içini. Şo taýdan Ukrainalar tapmaly, çykarmaly. Şoň üçin olar indi şunkun mobilizasiýa hökmen geçirmeli. İkinji tarapy mobilizasiýa, ýa-ni sen aýdana gawat gelýär. Sebäp şol eglan ediljek täze respublikalar bar-da, Orsiýadyň dilinden aýtsak, Donetsk bilen Lugansk'yna olar eglan etdiler. İki respublikany ne biz eglan edýär, şolar öz başlykdy. Indi Kharkov bar, Kherson bar, Zaporojye bar, Dnepropetrovsk bar. Şular dördüsini öz tarapyna geçirmekçi bu. Başardy soňama dersen. Alyp bilermi dersen, alyp bilmezmi belli däl. Şo Dnepr boýunça alyp şol ýanky Ukrainany deňizde çykmakdan mahrum etjek bolýarlar. Yani harby oýnajak bolýan oýny şu zatlardan ibaret. Ýöne nä derejede Orsiýadyň halky şu mobilizasiýa tabyn bar, ýa gidip uruşma razy bar. Onu biz görüp otursan Orsiýadyň mass mediasyna uruşa giden etgerleň enler çykyşy otur. Ben şol uruşa garşy oglumy tapyp beren ýere gitdi ýitirim boldy. Elbetde bolýarlar az däl. 30 ýyllap o taýda da Türkmenistanyň akýar siýasat ýöredildi. Soňky 20 ýylda Putiniň siýasaty. Onyny paçsa däl, ony peýgamber onuň goýup bererler bar. Diňe şu bar gerekli dedik. Olaňam sany az däl. 60-70 göterme ýetýär diýip aýdylýar-da. Ony ses berip sanany ýok bolýar. Şu ilatyň şol özüni alyp barşyndan sen tutup çak edip şolar ýalsan aýdylýar. Gözel Muradowa, watandaşym. Şoň üçin mecbur halla şu mobilizasiýany eglan edýär. Onu eglan etmese ertesi gün ýa Ukrainalar ýa dünýä ýanky bileleşigi gaga suwdyny hökmen çekmeli bar Putiniň we töweregin näkileri
insanın karşısına eden ağır jenayetler üçün aňyrdan elýär bu rejimin eden jenayeti. Ol prezident saylanmaka Volgodonskda, Moskwada, Volgograd jaýlar partlatdylar, näçe ýaşaýjydy bilen. Ine şu KGB'ň BMS'i adamdy ýerse şu zatlar düzeldirdi. Şu Putin'i getirmek üçin onu açyk gemede matmede ýazyp otyly. Sonra ine o Beslannaky çağalar halas etmen geregine näçe beýgüne çağı wepat bolýar. Sonra bir tiyatrna Dubrovka diýe Moskwada. O taýda şu teröristleri ayırmaktan ötürü olar o bütün şu jaýyň içine gaz goýup o taýdan müňe golaý adam mene jehedi çykaryldy. Gara agdasan diýen şunun jenayeti duruşunu garagan bolup akyp durda dürli tarapda. Hemmesinde de ene şol Orsiýadyň hökümeti şonuň ýanky gyýdyn ýa Facebook gullukları şolaň emesi näçe adamyn zäherläp öldürdiler, atyp öldürdiler, terror etdiler. Çetinmän dünýäň dört günjünde. Indi ahyr soňy sen atyp bir zat dogry belläp geçdiň tapara Ukraina Ýewropanyň gowrap otyr şu. O. Ola gelip Ýewropada etçik hojaýynçylygyny edip böler. Emede ýanky bundan bir 2 ýyl Pragada eteginde şol Çehiýa paýtagtyny eteginde o Sowet zamanyndan alyp ýarasklatlar bar. Bular partlatdylar. Taýda da Orsiýadyň ýygy bar, eli bar. Näçe adamy ýok etdiler dünýäň dört günjünde. Bular toguny tok diýilmese etçegine dikerde. Indi gün mataram düşünni. Ular şu tapar saklanmasa Putin ertesi gün özlerinin bular garaşdyrlygyny ýitirjek ýa döwletligini. Sebäp şol elimde pulum bardy, o etçegine dip berdi. O pulum ýene de şol öz gazyny ýanky gün matara satyp gazanýan pul. Bir tapara sen birini ýanky ykdysadyçy döwlet adamsy pikir edip her gününi $1 milyard gelip durşo nebit gazany. Ol sary sygyrsagan ýaly Ýewropany sagyp otyp, ýene de soň karşysyna ine bir ýanky ýadro ýaragyny taýyk gal bulanmaly. Ýa-hil akylsyzlygyň aňyry başym ýa höçetlik bu ýa ketçarlykmy bu? Näme bu? Buň edip oturan oýny. Bütün dünýäni mene lerdany getirip otyp. Näçe adamyň Orsiýa tarapyndan ine şol bular ölýän ýigitler iki tarapyndan Ukraina tarapy we Patpoliýalar we Rus tarapyndan şol 90-njy ýyllar bar başymyzdan geçdi-de. Şol maşgalaly iň agyr şertlerine garamazdan bizden bir nesil galsyn diýip ine ýasalanja çağalar şol ogullar gyýlar. Şu enataty iman şolar dogurup ine bizden nesil galsyn diýip ine ýasan nesilleri. Ine olary mene bugun kun uruşyň ine içinde mesarup gada. İki tarapyn kun. Büýürgüni, aňyrsy güni näme boljak bu döwletlerde? Ol adam ýeke özi men ýaşasam bolýar, men ýaşamasam dünýä bolmaly, neşular ýaly pikir göni açyk aýdyp berdi. Biz bolmasak, Orsiýet bolmasa dünýä nämämize gerekdi? Orsiýet bilen sen Orsiýetde, sen bir adam Orsiýetyň içinde. Bir sesin bar saýlawy barandady. Näme üçin sen 150 milyon adamdan urilýär? Bu prezident, ýöne sen jogapkara olar. Ine öz wezipesine düşünmeýän adamdan ine edýän we oýnan şu çykarýan hokkasam şeýle. Şonaý da ine bapara. Ukraina Orsiýada ýeňse ýollary nädip açdylar? Ýene de Gözel Muradow aýsa boljym, ýollary nädip açdylar diýe. Yani şu uruş yani gaýdyşyň ýalak tamamlanan wagty Türkmenistanda büyük ütgeçlikler başlar. Yol açylýar. Ondan öň açylar hatym neme şu wat ýol ýapdylar da. Geň zat Türkiýanyň içinde o resmi 250 min diýerler de ýönde resmi däl 3-4 deste kän diýerler de milyondan kän bolmaly 1,5 milyon 2 milyon arasynda halk bolmaly. O
şolar widaly Türkiýanyň içinde widaly ýaşamaly bolsa widalary gutarýar. Olar mecbur alyp gitmeliler. Türkiýe baldyrar. Sizin eden haýyşyňyň netijesi. O küçük yerler näme? Onu yokman bular yaptı deyip o nemani metelendi şey çözecek bolýarlar yani Putin'in mobilizat edişleri ýalar. Yani bundan gorkutundan edýärler. Onu kimden gorkýarlar? Ne? O bizden gorkýarlar. Halmurada ne onu açık aydaly bolmasa yani yapmaly hiç şeyde bahane yok da. Düýünden yok. Yani gorkýan bolsalar diýmek o bir dogry ýolla. Diýmek güýç. Onu kabul edýärler. Bu da bir ýeňişiň bir etaplaryň biridir. Agyr demesiniň biridir. Yol açylar, gitjek yerler ýok. Ýöne uruş gutoronna ýa o taýda döwlet ýetgeşikleri başlar. Ýola eýlede dursun. Onu uruş gutorýança da ýol açylar. Ýol berip ýap saklap bilmeýärler. Gorkunlarynda da. Ya kaçıp gitmeli bolar ya ýol açmaly bolar. O ýol barada aýdyp berjek demem şol. O ýol gitjek ýeri ýok, açylar. Açmaly. Özlerim eden ýalňyşlyklaryny yani bunu ajrap edýänleriniň nemesi netijesi. Tebebi ne gödegini tutup görün, ne Türk gödek şol adamlar, yani şu wagt ellerini patpırdı yok, o wideti gutoran adamlar vardı. Türk gödek kanun kabul etti. Ettirdi Türk batanyň haýyşy boýunça, batyşy boýunça etdiler de. Türkiýe edeti elbet etmedi onu. Bir de ettirdin, bir de bunu halkyň birine diýer. Türk gödek tarapyndan batyş başlar. Yani öýleri tamalýady, mündürüm iýerip başlarlar. Bu çözüm bolmaly. Ya bu şeyle var. Menem goşaýynyň üstüne biraz şu soragym. Biz ýollaryň açylary diýip ýylonka ýatyp garaşmakçy däl, hereketde bolmaly, bolýar hereketde. Şoň üçin herekede bereket diýipdirler. Emmet adamlar ýerli ýerden öz bilenji, başarynja işleri bilen herekede geçmeli. Döwri geldi, wagty geldi. Orluklaryny işe girmeli. Şol orluklaryň yerli häkimetiň özüni düýbi gönüllügi betonydyr. Şol her bir adam orluk öz ýaşaýan köçesindämi, obasyndanmy, daýhan birleşigindämi, şäherinden, etrafyndan, welaýatyndan özüne degişli iş alyp barsa, öz garaýşyny beýan edip bilse, öz isleýän döwletini gurmagy islegi bolsa, ine şonu iş biter. Ýok, bir edip bermeli-de ýene-de şol diktatura bar. Şoň üçin biz şuň kunyň ertekine taýýarlyk barmaly. Sebäp indi görüp dur, gyzda geldi ýagty. Onu aýtmak gerek separa. Putin indi şu ýanky mobilizasiýasy bilen ýene näçe gün oturjak. Ol ýanky bir dogry pikir aýtdyňda biz bir prognozumyzda ýene bir ýyl ýarym çekerdik. Ýok, indi şu mobilizasiýasy halkyň eline häzir ýarag berer. Onu o halk şu elinäki ýarag bilen Ukraina halkyna atarmy ýa şu rejimiň garşysyna şol tüpeňini gönderirmi ýa sowurmy? Ine olamyl lokan sonra bolupdy. Orsiýadyň içinde 30-35 göterim ýylla şu Putinin ya onun rejiminden gaty närazy, diňe närazanda gaty närazy, ýöne şular basyp getirýärler. Närazylygyň köpüsi ene esasan ýaşlar bolupdy. O taýda Orsiýadyň döwleti içinden partlajakmy halkyň sebäp bolmagy bilen. Ya daşynakyna Ukraina bilen eden urşuny ýene-de güýji gaçypsaň dünýä masara bolup başgaça köşk agdarylşygy boljak Orsiýetde. O taýda türlü wariantlar bolup biler. Ýöne biz öz döwletimize taýýarlyk görmeli. Şu ta barmak üçin, şu taýda Türkmenistany gurmak üçin.
Bizim hemme göz önüne tutan planlarymyz, maksatnamalymyz açyk aýdyn goýulyp otyr. Teredin halkyň sesini soňky 2 ýylyň dowamyny edilen işin hemmesi şu taýda ýazylyp, alyň bilmeýän bolsaň, görmedik bolsaň, ýa giş gelen bolsaň, açyň okan, şoňa laýyklykda öz dünýä garaýşyňyzy giňerdin. Gerek bolsa biz bilen gelip beleleşip işleň ýok, öz başyna işlejek bolsaň, ýa-da paraga daýdyp geçdik. Öz başynda işleň şu watan hemme deňler. Ýöne esasy ogur şol rejimi iş başyndan aýyrmak we täze Türkmenistany gurmak. Dine kanunyň işleýän döwletini gurmakçydyr. Bir adam üçin, ýa 10 adam üçin, ýa bir territorial birleşme üçin, ýa bir etrabyň ýa bir welaýatyň adamlary üçin döwlet gurmakçydyr. Şu Türkmenistanda ýaşaýan, ýaşajak, doğjak nesilleriň hatirasyny bizine adalatly döwletiň düýbüni tutup bermekçi. Aňyrlygyna ine şu gün ýaşlar alyp gider. Ne şonu aýtsak bolmaz. Onun üçin inni ýatmaň watandaşlar wagty geldi bütün dünýä tijenipdi. Ýaňam aýdyk geçdi separada. Şol Kazakystan, Özbekistan inni tijenip başladylar. Ýoksa başda bizden başda tijenýän adam ýok Merkez Aziýada. Aýdyn Türkmenistan naky ýaly halk ýurdun daşyny nakysy erkegi denany hemmesi ekrana çykyp aýdyp başladylar ýurdun problemini. Beýleki döwletden gün görýän närsing şeýdip çykşady. Ýöne olar bizim elimizden inisiatiwan aldylardy, indi öz döwletlerine ornaşdyrýarlar. Olam halkym ýa hökümetim entek belli däl. Ýöne bizde halk isleýär täzeligi. Halk isleýär täze durmuşy, adalatly durmuşy. Şoňa laýyklykda da biz öz işlemizden alyp barýar, düşünürsi işler, propaganda işler. Hökümetiň alyp barýan propagandasyna garşylyklayan iş alyp barýar. Informasiýon uruş diýilýär şoňa. Olar gece günlük watan satan programasyny ýalyn sözläp otylar. Ýyl 10 kay gece günlük. Ýeke sözüm hakykata gawat gelme. Biz bolsa şu halky şolaryň näme üçin ýalyn sözleýän, näme maksatlarynyň barlygyny ine size başardygymyzdan düşündirip berýär. Indi şu zatlardan soň herekete geçmek halkyň borçy. Diňe biziňki de biz taýýar, haçan barmagy. Ýa-da oraýda da para. Biz şu ýurdu düzeltmäge güýjümizden, gaýratymyzdan, mümkinçiligimizden, ukyýymyzdan, akylymyzdan ýeterlik. Ýöne siz gerek o taýdy. Ýene de bir topagadan geçip bolsa talap ýok. Halmurat, ýa-ni o näýlik açylar, o açan açylar ýylyny ýalyp sorawlar berýärler-de. O açylmany itleýäňiz mesele şo taýdy. Şol talap ýok. Yeterli derecede. O individual her kim öz ýandan bolany isleýändir. Ýöne talap bolsa köçe çykartyň. Kelläňi galdyrarsyňyz, sesini çykararsyňyz. Siziň ýeriňizde biri açyp bermeli, ýapyp bermeli, çörüňizi bermeli, onuňyzy bermeli, bunuňyzy edip bermeli. O näýlek sizin ýemäňiz ýa dünýede ýaşajak bolşuň näýlek. Şoňa düşünelim. Yo öğretmeli işin halkımız hani Hudaýa tapşyryp otdy. Allah cezany çeker. Şu atlar ýa koronavirus diýip o da otga çykypdyr. Oğlum yok. Ýellige nok bu topar ne baradalary kelmedi. Yo iş gidip dur. Ýurdun içinde de daşynda da iş gidip dur. Ýöne şunu hemme halkyň goşulmagy derur. Halkyň şu işlere gatnaşmagy derur watandaşlar. Ol ýene daýdýan ol bir adamy 10 adamy 100 adamyň borçy däl, bütün halkyň borçy watan halas etmek. Soňundan şu her bir adama ýaşarlyk döwleti gurmaly, adalatly döwleti. Kanun işleyen devlet. Kanun işleyen devlet bolsa bol adalet şodur. Kanun. Kanunu da hemme kişinin tawilliği. Şu tawillik bolunsa Ýewropa devletlerinin adamlar gülýäli ýaşaýdy. Kanunun bir adam çepe ýasagy ayak bassın sen ýok eýem. Haýdy işte wezipede bol. Baýlygy näçe bolsun farky ýok. Kanun çok kesikden eden jenaýatyna göre jezany berýär. Biz şu zatlara uğraşmaly. Şu zatlardan biz başlamaly. Yok ol bir edip bermeli. Bir edip berdi birim hana gelip hana edip bermeli adamını depemizde şanıp da oturdan ortada kil var. Halkıma oturacak.
Indi şu taýda bilemätmen nämäň emri bilen Allah Taala'nın emri bilenmi ýa-ni tebigatyň emri bilenmi ýa bilemek näme siýasatyň dünýäň üýtlap durmagy bilen Türkmenistany şu ýekiji mümkinçilik bar häzir. Şu Putinin rejimini gitjegini hemme kişi bilýär. Gideni näme etmeli? Biz döwlete barmaly. Häkimeti çalışmaly we täze Türkmenistany gurmaly. Sonam talap etmeli. Biz aýdyp otursan 3 ýyllap ene gije güni ene tede düşünürse işim geçirip otur. Adamlar bilen bar bilýänçe datlymyzy paýlaşyp otur. Ene gurulup otur, hökümetem gurulup otur, bar için mezliden gurulup otur. Ana mi gurulumyzda işläpýär. Häzir prokuratury işin başlajak bu nerte. Soň adaletli sud beýleki zat şu döwlete gerek hemme ýanky syýasy gurallar kanuny gurallaryň hemmesini ýuwaş-ýuwaşdan ene düzüp taýýarlap otur. Sen döwlet diýen diňe onu howp sen barmakda ele düýbün tutmalar. Soňa hemme kişi goşmandy gerek watandaşlar. Siz etmeseňiz kim etmeli? Burada galartyňyz diýme täze Türkmenistan şu ilk ölek gurucularyna değişdiler. Kim gurýan bolsa halk öýü üçin gurýar-da. Burada galsaňyz sizden ýa burada galarsınız. Başka nemesi ýok. Ol ýatan öküde iýim ýok diýerler türkmenler. Awa. Indi şumal aýdyp otursa para ine pesenden ýüze goly etrap boljakda. Belki känem bar. Şuňkydan iki etse bolmaly. Pesenden bolar. Soň ýa-ni biz iktisady birlikleri döretjekler, o welaýetler ortadan. Olam 13. Şonuň her birine pesenden bir etraplar alanda da şuň sözüllanaly etrap diýip, soň ol ilçe bar, beýleki bar, onu kanun bilen çözer. Şonuň her birine pesenden şol ilçäni etrapy dolandyrmak üçin bir pesenden bir 50 adam, 100 adam gerek de şu iktisady mehanizmi işletmek üçin bizim ýola goýjak bolýan ýanky bir reformalarymyzy durmuşa geçirmek üçin. Ana şu talary adam gerek. Biz bellemeler adamlar şu oğurluklaryň içinden çykmaly. Biz şunu başarýar, biz şunu etjek diýip yerli häkimetde, yerli dolanmışyň öňünde, yerli parlamentde çykyş etmeli. Men ömür boyu etip gelen arzum häkimeti ýokardan alyp aşagdaky ýerdäki ýanky o döwür raýon şäher birikme diýerdi. Şolara paýlamakdy. Hep häkimet döwlet aşagdan ýokarlygyna gitse ine şonu döwlet bolýar. Görüp oturýarsyna Ýewropalyň emas. Ýokarky häkimet de şol salgytlary ýygnaya ýanky ýaragly uruş Koştum şu meseleler, umum meseleler şöyle galın zat hemmesi yerli häkimet, yerli dolanmış edip atýarlar. O döwletçik o gidecek döwletçik ýalyk döwlet. O kanunyňyz bar, yerli kanun, yerli jerimeleriňiz bar, yerli tölegleriniz bar, yerli ýeňillikleriniz bar. İslen köçäňizi özüňiz salyň, islen mektebiňizi özüňiz gurun. Teredin näme mümkinçiligiňiz bar? Hemme da haçan Aşgabatda derkadip otursanız ine şu kunýar batla batar diýene. Şu mümkinçilik biz size öğretmekçi. Yazdığın tayyarın hemmesi var. Ine şu öýjükleri doldurmak üçin ýa aryň öýjügi doldurmak üçin şoňa adamlar ýa kadrlar gerek. Bolýar şu kun ýeterlik däl, onu hemmemiz bilýär. Ýöne şu bar adamlar daş töweregini şu işi şoň akyly bilen, şoň kömegi bilen, şoň maslahaty bilen edäjek adamlar ýygnasaň ertesi gün ýene 10 ýyldan, 15 ýyldan Türkmeniň öz kadrlary ýetişer ýurdun içinde de daşynda da bolmasa Mogollymlar getip okadyr. Ondan soň hasan zat bor ýaşamak. Ýöne ilkinji ýyllarda bizdiň halk bolup işleşmek. Başga ýagdaýymyz ýok. Şu güne şu derejä getirdiler, biz mankur edip goýdular. Ýöne içinde Hudaýa şükür bagtyçy daşary ýurda çykyp okarlar bar. İçinde işinden kowlup barlar var. İş tapman hany hökümet zynk goýberdi. Bar adamlar ýöne yeterlikmi? Şuwurlukçy. Ine şu sonra o lokal öňümizde duranda. Biz benim meselen ýanky teoriýa taýdan çözüp goýdyk. Ine praktikada şu zatlar ullanaýmaly. Praktika diýenim haçan ýurda baran önümizde. Şol taýýarlygy nedip otur. O taýda halk bolmasa onu biz kim? O geçenleri eder, ýöne bilenmeden. Ýöne şol hemme ýere bir wagtda ýaýramalar reforma diýen. On bir şäherde bir welaýetde geçirip galanym 20 ýyl garaşyp oturmalymy soň?
Halmurat şu işlere işçi sınıfı diýende, işçi daýhan sınıfy aktif gatnaşýar. Şu bilimli, ilimli adamlardan o şoň paýy 80'e 30 takminat 80'e 20 diýdim. Şol realak proporsiýada betaty ýa-ni ýöň bir akademik ilmi bilimi bolmadyk adamlar işçi daýhan o dähmet çekip ýören derdekip ýören adamlar aktif gatnaşýarlar da. Ýöne bilimli, ilimli nemelerimiz gyrada dur tek. O näme üçin beýle? Bu da bir sorak alamaty. Olara gerek gel. Ya da taýin bolanda barar. Şol realak nemeleri bar da. Bir de şol bilgili imolmanly altyapy ýa-ni bir akademik nemesi fundamenti bar adamlar köprek bolsa has bu işler çalp nemeder, ýörer. Şoň üçin Staýdan çagyr edýär. Adamlar aktif bolun. Sizin üçin, sizin çağalaňyz üçin gerekdir. Bu gidişde döwletler işläp bilmeýär, ýa-ni ýeke Türkmenistanam däl, Gazagstanam üýtgemeli, Özbegistana üýtgemeli, Türkmenim, Täjigem, Kyrgyzam hemmejesiniň nemesi üýtgemeli. Eýran bilen Owganstanam üýtger. Eýranyň içinde de hereketler ýygy eşdilýär, görünýär. O 20-nji asyrda ýa orta deri röni düýüp göter üýtgemeli. O şoň üçin ýa okuly bilimli adamlara ýene bir tapar çagyr edýän o halkyňyza soň düşman demesine sypatyna görünmejek bolsaňyz bu zatlaryň içine girişiň, goşulşuň, siziň hem çağalaňyz bardyr. Bilen çalaňyz bardyr. Olaňa gelejegi bardyr. Iň bolmanda çağalaňyz öňünde o näletkerde ýene matam bolan bolupdyr diýenýärlik deme gaty agyr nemedir. Günä ýünkemedir. O çağalaňyň öňünde bir iň bolmanda bir awraýly ýene ata bolmada bir ullukan bagyt mykan diýen Halmurat. Ýön bärde bir zat barda sapara. Indi şu ýurdun daşyna çykarlar bar. Indi aýtdan çağırş edýände şuma ilimli bilimlisini. Bulan bir bölegi eýýam şol Niýaz döwründen bäri aljagyny alyp ýurtdan çykyp gaýdan adamlar. Olar indi Türkmenistan geregende. Çağalaryny da gerekken, özlerini de gerekken. Ýöne içinde bar ýa sen aýdyşyň ýaly, hani göreli şular näil, itursturan ýaly. Hay tarap diýeňler biz şu tarapyny goýjak. O nähil beýle öle beýdi watan orulur. Yo sen de gaty dogry aýtdyň. Menim şu pikiri ikellep boldy, ýani aýdyp gelýän zatym. O soň geleni sojar diýär-de türkmeniň bir sözi. Soň gelip ol, ay menime bardym boly ýöne şol ýa siz tapy bilmedim, ýa ara gatnaşyga çykyp bilmedim, ýa ýyzymda galanlar bardy. Ol bahany. Kiminki ýyzymda galany ýok. Sen ata adalatly aýtdyň da şu 100den 80 şu gün birini goşap orta çykarlar 100den 80 göterim. Ondan goýarragy ine şol işi daýhan sınıfına derişli adamlar. Ýokary bilim bolmadyk adamlar. Ýöne olar Jany diýerler, gözüm jany diýerler, öwrenjek bolýarlar. Hawa. Özlerim öwrenjek bolup giýjek ony hawa näme maslahat bersek ýa bir internetiň üstünden gerek kitaplar alyp tapyp okap, konstitusiýa diýdi, kanun diýdi. Gün-günden ösüp barýar bular tüwelep. Edýän çykyşlaryny seredýän ol ýaşlaň indi bilýär Türkmenistany şular 30 ýyllyk halky şu üstünden katok geçiren ýaly betonu gapladyk. Şol ýanky hibridni uruş, şol uruş üstümizde alınıp barlayan uruş, hibrid uruşun nemeti. O tebabi ýanky ilim bilim berme, informasiýa bermemezlik, o geleceğini ýok etmeklik diýip aýdak geçdik de. Şol hibrid uruşun bir priomy. Yo tuvalama yaşlarımız bar indi oýanyp gelip başlady. Yaşlılarym bar arasynda, ýaş kiçilerim bar, ýurdun içindekilerim bar.
Ýöne men inkite goýýanda ine şu bolup geçýän ýa bolup duran zatlary halkymy taýýarmy umumy alanda ýa ýokmy tapara. Eýem üç gezek şol hökümet büdüretdi de şu hereketleň ählisini. Dördüncü gezek büdüretme biz ýol bermeliler diýip düşünýän. Şoň üçin şol ýeme temperaturasyny barlap gören ýaly gyzgyny biz seredip durmalylar. Halk taýýarmy ýa ýokmy? Taýýar güni ine situasiýa taýýar şoňa. Ene dünýäde bolup geçip duran zatlar hemmesi şunkun halkymyzyň peýdasyna, şu 32 ýyllar edilip oturan halkymyzyň peýdasyna. Ukrainalar diňe Ýewrop üçin urşana, şu biziň bagtymyz üçin urşup gany köwetýärler. Putinin giden onu diýmek Türkmenistanam şoň emmesinden azat boljak. Zulümünden. 140 ýyllar biziň şey edip gezipdirler. Bizim şoňa bir günne göz ýetiremizat, ýuwaş-ýuwaşdan ýurdun içine bir çetin gördük. Yurdun daşyna çykyp köp saat öwrendik. Bilemezsen aýdýar, bilmem biz hiç kim üstüne tökmedem atamda gerekken bu zatlar. Ýöne serediňe. Dünýä östü gitdi, biz galyk türkmenler aýakdy. Çara bir adam boldy, aýyny dünýäde biz gaz boýunça 4-nji orunda diýip. Aýho insan hukuklary azatlygy boýunça biz açakdan birinji. Çağı ölüm boýunça biz dünýäde açakdan birinji. Biz namys edýän bolsak şu zatlar namys etmeli adamlar. Gadan teňki däl, teň territoriýaňdan çykýar. Onuň aşagyny çyzmak gerek. Bu ähli yer asty baýlyklary, ýani gurulan uly nemeler, neft gaýtadan işleýän nemeler hemme jeti şu Reyderski zahwat diýerler-de, Ahal Murat. O şu Reyderler eline, şolar eline alypdyrlar da. Türkmenistana bir köp peýdasy bar. Gaz çykýar bergili. O näme çakýanan belli däl, nirek diýenem belli däl. O puly düýünden belli däl. O neftin gazyň hemme zadyň pyrnalak. O teňki bolugmyň. Bir adam ýaşar ýalak bir döwlet urma nememiz var, mümkinçiligimiz var. Adam ýaşar ýalak. Wagt adam ýaşar ýalak däl, onu ýa men düşündirmem gerek gel. Bolmasa beýdip 60-70% gaçyp çykmaz ýurt daşyna. Adam ýalak ýaşamaly bolan bolsa, ýaşap bolýan bolsa, ýollarym ýapyk bolmazdy. O ýollaryň ýapyklygynyň büýük sebäbi ýa içindäki adamlar daşyna çykjak. Şoň üçin çykaryp bilmän oturýarlar. O ýurdun içine adam galjak gal. Sebäbi Türkmenistan adam ýaşar ýalak ýer däl şu wagt. Düýünden ýaşaýşa bolmaýan ýer. Yer ýüzünde ýaşamak üçin iň kyn ýerden biri şu wagt Türkmenistan. Hemme taraplaýyn. Howpsuzlyk tarapyndan ekologi tarapdanam, beýleki tarapdanam. Tada adam ýaşar ýalak däl. Sen köçe çykyp arkayn gelip bilmeýän bolsaň. Ödem tutulur ýalak adamlaryň elinde hukuk bolar danyň seni bu taýda arkayn ýaşap biler. Döwletiň ýeke strukturasy işlenýär. Ýeke strukturasy işlenýär. Meclisinden tut hukugyna çeldi. Ýalak adam ýaşap bilmeden. Başka soru ýok bolsa Hal Murat, ama jemle berelim. Jemle tapara. Mene soru görmek, sen görýän bolmasaň men ekranda işde çykynar. O menkide de kän görnenok. Böyle. Ama ýeme watandaşlar o ştada söhbetdeşligi jemleýär. Ýöne bilip goýun. Watany diňe biz düzedipdiler. Biz ýani türkmenler. Türkmenden başga millet o daşmyndan gelip bize kömek eder. Hasan biz özümiziň güýçlügimizi görkezsek, öz watanymyza eýelik etsek. Ine şonu biz bilen den hukukly gürleşerlerim, hormatam bar, fiilagym bar, gatnaşygym bar. Ondan bärde o bir döwlet edip bermeli, birleşen milletler guramasy ýa o beýse ýa ýanan bir ýok. Olar diňe aýdyp berýär, o döwletde kanun bozulýar. Ýani insan hukuklary boýunça ýylyň aýagyny, çağı ölüm boýunça. Informasiýany berýär halka. Galyn çözüp halka bar.
isleseňiz şuna şu çukurun içinde oturun ýaşaň derdiniz çekmi ýok, bolmasa da azatlyga çykyn. Hiç kim gelip sizin yerinize, ornunuza hiç tat edip bilmez. Ol birleşen milletler guramasyny gördük, ýyllar boyu. O bötiýetini gördük, beýleki halkara guramalaryny gördük. Beş-alty öme taý basmagam şo taýda tozdurdyk şo ýollara, şo kapylara gatnap. Peýda ýok. 32 ýyl geçdik şu atlaryň üstünden. Halkyň özüne gerek bolmasa olar diýämitsin. Ha şoda sapara şona aýdýar. Olar näme tereden akya, gören akyn biziň ýagdaýymyzy. Sen öz ýagdaýyňy özüň görmesen, şonu düzeltmek üçin hereket etmesen kim senden meşgul bolsun? Ene bolýanda şol watandaşlar dogry dört netije çykararsyňyz diýip umyt edýän bizim wagtly şu meseleler boýunça siz bilen duşar durar. Başga da gatnaşjak adam bar bolsa, pikirleriniz bar bolsa, hana ýazyň halkyň sesine şu kanally ýigitler, gyýlar, höwes bilen ara gatnaşyga girer. Onda näme şu urlukça tapara, sağol taňry ýarkatyn taňa Or halmrat taňa da sag bol. Hemmäňiz Milletler taw bolun, taýlykda görşelin.